Assalamu alaykum Türkmenova tele aýlymyň gadyrly muştaklary. Halkara parakatçylyk we ynançmak ýylynda gahryman arkadagymyň arkadagy gahryman serdarymyň saýasynda biz siziň her biriňizde bagty pursatlar arzuw edýäs. Goý gahryman arkadagymyň arkadagy gahryman serdarymyň janlary sag ömürlerde tutýan tutumly işleri kem işler awazal. Bidem Türkmenova tele aýlymyň dörezlik topary bilen şeýlede Türkmenistanyň magtumlar nahyýaşlar guramatynyň Aşgabat şäher geňesi bilen bilelikde biz de wazirň gepleşmegimiň ýene bir täze sanyny, gaty orty bayramçylyk sanyny siziň üçin taýýarladyk. Biziň gepleşmegimiň bu edek sanynyň mehmany kimdir öýdýäňiz? Elbette Muhammed Bäşiýew. Mehman ýylaşlar, edi tomaşaçylar, eger de siz bize tomaş etmäge taýin bolsaňyz, biz onu bize wagtdan gepleşmegimiň bayramçylyk sanyna başlaýar. Muhammed, sagdan näýikler gepleşmegimizde hoş gördük. Awal hojan epes gepleşigimiň bayramçylyk sanyna çağıranyňyz üçin ilki bilen 8-nji mart halkara dinanlar güni bilen ähli inilenmeli, mamalanmaly, gelin gıýlanmaly. Aýratyn näştaýdy ejemjany 8-nji mart bayramçylygy bilen tüýsürümden gutlaýar. Hojan epes bugün gepleşikde ähli dinanlanmaly, gelin gıýlanmaly, mehriban käbelenmeli, begendirmek üçin gowy aýdymlar aýdar. Näsip bolsa, sagdan näýiklerle bilelikde. Hawa. Onu mehman ýylaşlar, edi tomaşaçylar, ýene bir ýola bayramyny gutly bolsun. Gepleşmegimiň bayramçylyk sanyny ýürüýte siziň üçin taýýarlady. Hasy bolsa ýene Muhammed Bäşiýew sagdan näýikler bugün gepleşikde gowy aýdymlar aýdarlar, gowy saglar çalarlar. Elbette bize tomaş edýän ýylaşmamyz bolsa gepleşmegimizden lezzet alarlar. Indi häzir men bir tymsal okat berem. Tymsaly sen özüňçe pikiriň boýunça tesvir edersin. Tymsal şeýlere. Edi ýylaşlar sizem diňläp. Dünyada en sogaply işleri bitirmegi niyet eden bir kişi o vaket hudalarynyň birine massaga da barıpdyr. Şonu akyllar kişi onu ýylla 2 mövsüm bag etmegi, nahal oturtmagy hem wesiýet edipdir diýär. Ýene bir jegede gaýtalaýyn, sözje diňläp. Dünyada en sogaply işleri bitirmegi niyet eden bir kişi o vaket hudalarynyň birine massaga da barıpdyr. Şonu akyllar kişi onu ýylla 2 mövsüm bag etmegi, nahal oturtmagy hem wesiýet edipdir. Indi sen özüň şuny nähil tesvir ederdin? Hojan epes men şeýle düşündüm. Adam nahal etmeli, bag etmeli. Men owada bir näçe ýyrymiş nahallaryny, baglaryny ekdim. Olarym ýetişenler bu adam Muhammed. Ýyrymiş meýwesini berdi. Ýyrymiş hem merem ýywy da berýän diýär. Bagy ekmeli, onu ekip aýtmaly, onu idegem etmeli. Durup durmaly, teredip durmaly. Gaçy dogry. Mehman ýylaşlar, edi tomaşaçylar, gelin bolsa bize wagtdan gepleşmegimizde Muhammed Bäşiýewiň ýerine etdirmegine ýüreginden çykjak aýdymlar siziň ýüregiňizde orun alsyn, diňläň, diýin jalan tomaş edin. Bize wagt bilen. Yaşlıktan saylanıp yeri çıkımdı.
Bize vaat bilen. Vakça kaladım, görelimden kaladım. Bülbül kümü kaladım, haladım. Ere vere vakyanlıyla. Bülbül kümü kaladım, haladım. Lukman Sensiz dünyam var yani, farkım zadım var yani. Yazda yağan kar yani, yere vere bak yani. Yazda yağan kar yani, yere vere bak yani. Ay Lukman. Gönlümü toplan teselli, halim var bezelli. Niçin girmem kesilli, men yoluma bak yani. Ay Lukman. Soradım sabah gelip, soradım aydın günün. Aylanıp bir yedinden, taparım ben Lukman'ı. Aylanıp bir yedinden, taparım ben Lukman'ı. Ay Lukman. Ere bak yani. Bize vaat bilen. Inni edi tomoşaşlar biz soraw jogap sahifamyza geçýär. Muhammed, şeýlerak soraw bilen ýüzlenýär. Islemlik temada bir aýdym aýtmaly, düzmeli diýseler, şol aýdymy haýsy temadan alyp aýdyp ýerine ýetirerdim. Söýgü temasamy, ýa durmuş temasyndanmy? Hoca nepet men içimden özüme has ýakyny bir türkmen halk aýdymlaryny ýakyn görýän. Halk aýdymlary. Hawa. Söýgü temasyny nama gowsunlar. Söýgü aýdymlaryny ýerine ýetirýän ýöne has ýakyny, sesime has ýakyny türkmen halk aýdymlary. Ha, onu özüň halk aýdymy aýtmany gowurýar. Gelende gepleşiň şu ýerine bir illeşsem üçin bir gow halk aýdymlary ýerine ýetirsem, ondan soň ýene de soraglar bilen gepleşiň dowam edäýilmi? Ulu wesile. Başçysyna. Edi tomoşaşlar, dinläň, beýinjalyň sizin üçin Muhammed Bäşir rajaýyp halk aýdymy ýerine ýetirýär. Bize vaat bilen.
hürmet, Tanrı hürmet koymakta. Ata hürmet, Tanrı hürmet koymakta. İl akşam palamın koymakın oğlum. Yine tebe Tanrı'yı koyu dimektir. Kerametin evde paymakın oğlum ey can oğlum. İşledim, aklına kurmup koy tanalar attın. Ölüm kadın avrayın şükratın, Tatlılar pul verip almadın oğlum ey can oğlum. Ölüm kadın avrayın şükratın, Tatlılar pul verip almadın oğlum ey can oğlum. Yıvrayıdın koyur ardı hıyali Artıkmış utanşan bolmağın oğlum. Vak yıvrayıdın koyur ardı hıyali Artıkmış utanşan bolmağın oğlum ey can oğlum. Kimsenin güllerin Hakka uyup hakikaten Sözledip sözünde durgunun oğlum ey can oğlum. Hakka uyup hakikaten Sözledip sözünde durgunun oğlum ey can oğlum. Can oğlum ey Vah can oğlum Bize vaat bilen. Rahman illeşer bir gepleşmeden bayramçılık sanyny yine de Muhammed Bäşi filan sorulacak. Bir arkaly dowam edýär. Tuğrama halk aydymy Muhammed diýsem, diýmesen ussatly ýerine ýetirýän sesin hemişe belent bolsun. Enniki sowarmy şeýle. Ene perzendiniň bagtyny näme de görýär? Ojan epet çağa dünya iňe ulalyp kemale gelýänçä ene giýje günni aladasynda bolýar aladasynda diýär. Sebäbi näme bir çağa ilki ädip başlaýar. Soň gülüp başlaýar. Soň gürläp başlaýar. Bir ene nädip buýsanmasyn, berenmesin. Dogry. Muhammed, şu ezelenmeden canlar sağ bolsun, başlaryk bolsun. Çolong ýyly garşy bizi hemişe baht edýär. Gelin gepleşip şu ýerinde ýene Muhammed Bäşiň ýerine ýetirmegine bir ajaýyp aýdym dinlälim, onuň siziň tomaş etmeňizde ýene de dowam eder. Dinläň diýinjaran. Bize vaat bilen.
seni Seyerin kıyarın sen dönmemenden Durna seretse uçanır gıyıp gözünden Kölle sanalar uçanır gıyıp gözünden Nurum ayem alar kanar gözünden Seydim ödümü yakmasana seyveri Seyerin kıyarın ay fırtan şenler Seyerin kıyarın sen dönmemenden Seyerin kıyarın ay fırtan şenler Seyerin kıyarın sen dönmemenden Taşın yarın tekin şimalı Seni kaban yan şimallarım hamalı Aşık oğlanı yürekteki hıyalı Yeter yarını yakmasana seyveri Seyerin kıyarın ay fırtan şenli Seyerin sen dönmemeni Seyerin kıyarın ay fırtan şenli Seyerin sen dönmemeni Biza waz bilen. Ay ben sana aşığım Ay korkuyorum senden ay Gönlümden emanın ay Bile bilmedim Aşkımı diyemem değil Ay eyletten benden ay Senin bilen ülpeday Bana bilmedim ay Aklım divanıdır Ay aşkın elinden ay Hiç mehrim kalmaydı lan Gıydan gelinden Ya rakip gelirinden Aydım sözünden Kaygısız kalbinden yar Bana bilmedim ay
Bize vaat bilen. Mehriban illäşler, edi tomaşaçylar, eger-de siz bize tomaşa edip oturan bolsaňyz, bize wagtlaryň gepleşmegin inniki sahypadyna, has gazakly sahypasy, sırly sandyk sahypasyna başlar. Ene sanmaňyz. Muhammed, sanmaň içinde 3 san biýje bar. Biýjaň birine söz sözüni ipýadyk. İkincisinde Janet Arma diýip ýadyk. Üçüncü biýjede Türkmenova teleýiliniň dörüjük topary, şeýle-de Türkmenistanyň magtullarına ýaşlar guramasynyň Aşgabar şäheri geňeşine bilerekde taýýarlan qymmat bahaly gowy sowgaty bar. Indi sandygy açaýalmy? Açaýynmy? Tawa. Ene edilýär sandygy açýar. Sala size bir gorkudan. Ene 3 san biýje bar. Haýsyn çekjek Muhammed? Hoşol epes birlikdan çekäýin, birlikdan öýdüm, bu berýän. Birlikdan arkaň çekip. Biýje senki hani açan näme diýip ýadyk? Janet Arma diýip ýadyk. Janet Arma biýje düşdi. Indi biýjäň bärik talýat Muhammed. Gaty bilen bir gazykly biýjeleň biri. Kime Janetjek? Bir ýakynyň aýlap bilen arkaň. Ejem Janet en mehriban käbäme. Ejem beýlenden Ejem. aýjak. Ýerinde öýjükli telefonyny alla, arkaň ejem Janet dinläli. Bize vaat bilen. Alo, Eje salamu alaykum. ağlıkmı, kovulmağın. Gowmyak diýilen, otursun salaman. Kovutaya çıkın, kovkullar. Lädem gowmy hem agtyklar gowmy. Kovu yemez, kovmayı. Ay. Ine şu Ejemjan Türkmenova teleýiliniň bize wagt bile gepleşikden jaň edýän. Ine bugün 8 Mart halkara dinanlar bayramçylygy, siziň bayramçylygyňyz. Bayramyň gutly bolsun eje. Sağ ol. Hemişe janyň sag bolsun, başyň dik bolsun, biziň aramyzda dama gülüp ýaşa. Häzir gepleşikde bayramçylyk münasibetli, hemme gelin ýylanmady. Ejemjan seni wagt edýän, gowy aýtmaýdyp berse. Oraya, sağ ol bana. Benim şu fırsattan peydan alıp, kahraman arka dağım kahraman zerdarımın, canının sağ olmağını, başının dik olmağını, tüyüş yüreğimden arzu etken. Ay, sag bol Ejemjan, janyň sag bolsun. Oraya, sağ ol bana. Bolýa. Bize vaat bilen. Muhammed. Dowlama ejeňa begenlerden jaň etdikine biýjaň usy bilen gelini gepleşiň şu ýerinde mehriban käbäňi, asawsy, meňe mödejem üçin, daha negitleňem käbeler üçin, hemme tomaşa edýän gelin gyýlanmady we enelemmiz, mamalarymyz üçin, käbelerimiz üçin bir gowaýdym ýerine ýetirseň, ona gepleşige ýene de bayramçylyk münasibetli dowam edäýilmi? Ulu höwes bilen. Ona mehriban gelin gyýlar, eneler, mamalar, käbeler. Sizin üçin Muhammed Bäşiýewiň ýerine ýetirmeginde ajaýyp aýdym ýanglanýar. Dinläň, diýin jalan, tomaşa edin. Bize vaat bilen. Öýden çykan wagtyň alady etjek. Dilegleri seniň alnyňa bitjek. Dünýäde ýaşadýan ýene ýaşatjak. Ilkinji nowatda ejeňdir ejeň. Ejeň gydgyn çöregine taý bolmaz. Sen gynansaň ejeň ýüzleri gülmez. Bize bolan mähri hiç wagt solmaz. Seni şundan söýjek, ejeňdir, ejeň. Yine demek bugün dünya demektir. Bu elim süt bolsa yine kaymaktır. Yine sevmektir, vatanı sevmektir. Yüreklerin merhemidir eneler. Maksada yetmektir. Ehli zadi yurur aşına yeneler.
Sizin barınızda bucakın leledar. Bar sözünüz gamlı yürü eder alaya. Neçe tarif etsen şunca sözlere. Siz şile mehriban idin ele. Seher bilen başımı sipasa elleri. Dertlere şifa verir falan diyen selleri. Ehli zattan büyüktür oline yüreği. Şu dünyanın manası yedi neler. Maksada yetmektir. Ehli zadi yurur aşına yeneler. Sizin barınızda bucakın leledar. Bar sözünüz gamlı yürü eder alaya. Neçe tarif etsen şunca sözlere. Siz şile mehriban idin ele. Siz şile mehriban idin ele. Bize vaat bilen. Aman aman ay aman yar aman aman ay aman. Aman aman ay aman yar aman aman ay aman. Cilvelerimle karşımda dur sen. Cilvelerimle karşımda dur sen. Aman sana kurban ay seni kıyma. Canım sana kurban ay seni kıyma. Meleksen çıkıp sen cennet bağında. Meleksen çıkıp sen cennet bağında. Gülüm sana kurban ay seni kıyma. Gülüm sana kurban ay seni kıyma. Aygın şöyle çıkmaz seni görenler. Aygın şöyle çıkmaz seni görenler. Yakamda da bizi böyle derenler. Yakamda da bizi böyle derenler. Aman aman ay aman yar aman aman ay aman. Aman aman ay aman yar aman aman ay aman. Bize vaat bilen. İnniki sahipamız has doğrusu Oşgyny kenge salmak sahipasy bilen dowam edýär. Muhammed, häzir men bir goşgy benden okap bererim. Owa sen şo goşgyny sağdanna dostuma ýadyr bilen bilelikde bir gysga wagtyň içinde täze henge salyp aýdym edip ýetişdirmeli. Diňle. Dostluk dogonlugy edinip kemra türkmen giň jahana şatlyk baýlaýar. Medeniýeti bile sungaty bilen türkmeniň owady dünýä ýaýraýar. Eşten goşgyny gowy. Ende şunu bilelikde owa sağdanna dost bilen şunu henge salmaly. Hani taýarlyk görüp bilýär arkaýyn. Medeniyeti bile bile
bize vaat bilen. Dostluk doğanlığı edinip kimra Türkmengiň şakana şatlyk paýlaya Medeniyeti bile sanatı bile Türkmenin owazy dünyaya ýaýraya Medeniyeti bile sanatı bile Türkmenin owazy dünyaya ýaýraya Türkmenin owazy dünyaya ýaýraya Bize vaat bilen. Muhammed täze aýdym täze hem şowlu bolsun. Edi dilleşler indi bolsa ýene de siziň üçin Muhammed Bäşiýewiň ýerine etilmene bir o aýdym ýaňlanan ýöne Muhammedden soraly. Muhammed, indi gepleşiň şu ýerine bir haýsy aýdym ýerine etip berjek. Hoca nepet halifalarymyzdan miras galan bir könüler diýip aýdymma. Bu aýdyma da bir näçe dostlarymyz, müştoklarymyz islew bildirdi, şu aýdym aýdyp beren könüler aýdymy. Başsyna sefin belent bolsun. Edi tomaşaçylar dinläň, beýinjalyň lezzet alan. Siziň üçin Muhammed Bäşiýewiň ýerine etilmeginde islew bildiren aýdym ol, könüler aýdym ýaňlanýar. Bize vaat bilen. Mahvettik o içeri bırakıdı cangille
Bize vaat bilen. Gadarly tomaşaçylar, Türkmen Wagt teleýäriminden siziň tomaşa etmeňizde bize wagtdan gepleşimizin bayramçylyk sanam ahyrlap barýar. Gepleşimizin ahyryna ene aýdym çygdymyz Muhammed Bäşi we sazanly ýigitleri de bir aýratyn sag bolsun aýdýar. Ýene ýurýarlar. Muhammedine bugun gepleşimizin bayramçylyk sanyna gowy aýdymlar aýtdyňyz saglar çaldyňyz has dogrusy bugun wen anlamady, enelemdi, imamalamdy, käbelemdi begenler dogrudan gowy aýdymlar bilen. Ene gepleşimizin ahyryna ýene bir ýoly ýürek ardugyň. Sağ ol hoca nefes. Yine bir gede gepleşiňiziň bayramçylyk sanyna çağıranyňyz üçin menim pursatda şu 8-nji mart halkara dinanlar günü bilen hemme gelin ýylanmady, enelenmedi, mamalanmady, käbelenmedi, hemme doganlanmady. Tüýsüregimden gutlaýan. Bayramyňyz gutly bolsun. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun maýdan. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlar sag bolsun. Tutýan tutumly işleri mundan meýlegem rowajak. Edi tomaşaçylar ne gepleşimizden ahyrlady. Gepleşimiziň ahyryny elbetde Muhammed Bäşiýewiň ýerine ýetirmeginde ata watanmady, gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň wasp edýän ajaýyp aýdym bilen gepleşimiziň ahyryna biz medeniýet sunugy işgärlerine şular ýaly owadan sahnalarda gepleşikleriň bayramçylyk sanlaryny, ähli sanlaryny ýadga edip ýadgalary bolsa teleýärlerimiz bilen halkymyza ýetirmäne bize uly mümkinçilikler döredip berýän medeniýetimiziň we sunugymyzyň hak hawanlary gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň janlar sag ömürlerde tutýan tutmy işleri hemişe rowajatyn. Gepleşimiň ahyryna ýene bir ýola hemme gelin ýylanmady, doganlanmady, jeglenmedi 8-nji mart halkara dinanlar günüň tüýsüregimden gutlaýar. Muhammed gepleşimiň ahyryna ýene bir gutlaýarmy? Baş üstüne. Bayramyň gutly bolsun. Bize vaat bilen. Beýik maksatlaryň şanyny arkadagly serdary bar türkmeniň dowam berip ýurdun ösüş ýoluny arkadagly serdary bar türkmeniň Senin tozunu dünyada en bahtiyar adam sayar ödümü. Dünyada en bahtiyar adam sayar ödümü. Şanım mertebe
kaygırman. Men seni süýeni gaty kıygırman. Ýöne janyň berdisin, şonam senden kaygırman. Ýöne janyň berdisin, şonam senden kaygırman. Şanım mertebe